Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi şol öňün daşawızdan gelen azy habary yerleştiren materialymyň aşagyna ýazylan kommentlere başlamakçy bolýan. Esasan şol iki komment bar. Olaryň şol birincisi bizim Michael Ernest diýip illeşimiz, watandaşymyz bardy. Ol meniň sahypamda dekabr aýyndan bäri geçen ýylyň çykyş edip gelýär. Noýabr aýyndan bäri öz tezisleri bilen, öz teklipleri bilen, öz ýazýan ünnegleri bilen, öwütleri bilen, nesihatleri bilen ka ýerde gysgarak ýazýar, ka ýerde yorgan ýaly uzun makalalar bilen, ka ýerde 70-80 sanyny punktlar bilen. Biz bir halk, oň üçin her durly adamlar bolup biler o. Ýöne umuman seredende bir akylly başly adamyň ýazýan zatlary da daşyndan şeýle silmereňdi. Ýöne şoňa üns berip, şo zatlary diňläp, şo zatlardan netije çykaryp, ýa şoňa komment ýazan adamlaryň sany men sahypamda kän gelse 2-3 adam aralyp maslahatlaşardy da. Şu geçen bir ýyldan gowrak dowamyny. Bolsun, maňa ziýan ýok, olam bir watandaşymyz öz bilenini aýdýar, öz görüşini aýdýar, dünýä garaýşyny aýdýar. Ýön şol öňüne çeldi, men şolary ýaly pikirim bardy şol adam barada. Emma öňün bu taýda birinciden goýulan makala ol bir oň aşagyna başga temadan ýazarlyk bir komment ýazarlyk makala däldi. Ýumruk ýalçagan hany hökümetiň adamlary urup giren adam şoňa ýa gynanjyny bildirse ýa-da duýgu doşlugyny bildirse şol adam kärçilikli bor diýip hasap edýän. Şonu hem watandaşlarymyzyň ählisi etdi. Bir Michael ene şu taýda ýazan zatlary bar. Onuň bir gezek ýazana men geňňärlerinde şol ýazan emesini men makalasyny aýtjagym bilemek, kommentini diýip aýtjagym bilemek. Gara şu keminen garşysyna gönüp durulan makalasyny şol öňünki ýazylan halkyň ýazan kommentlarynyň içinde we aşagyny 37 gezek gaýtarlapdyr. Ýaltanman sanap gördüm watandaşlar. Näme alamaty? Akyllylygyň alamatymy ýa akmaklygyň alamatymy? Bir gezek ýazdyň, goý, dogrymy, ýalanmy halk bahaň beri. 37 gezek şonu hetçiklep, ene men edi bilşim diýip, ene her adamyň ýazan kommentini aşagyna goýýar. Men düşünüp bilmedim. Näme üçin bunu beýdiýär? Adamlar üstünden gülmekmi? ýa-da adamlar samsyka sagyny görüp adamyň üstünden eksperiment geçirmekmi? Bu näme bolýar? Onu soňra men bir sahypam eksperimental uçastık mı berdi? Ya adamların üstünden hapa goýulýan ýermi? Elbette kemine de her bir adam ýaly gerek ýerine onu kritika edip bolar, ýalňyş hereket eden bolsa. Aýdybam bar, düşünürüm bar. Ýöne bir dogry düşünün. O Michael'ın getirýän ýemesi misaly keminänin Allah Taala ornuny diýip hasap edýär. Haýsy dinne bar? Beýleki dillerde men bilemek bardy. Ýöne olarda da bar diýip men nyktap biljekkäl. Musulmançylyk asla ýok. O näde bennesin Allahyna deňek bolýar? Kim bolanmadı? Bu nähil beýle bolýar? Bizim halkymyza, bizim durmuşymyza, bizim milletimize galy berse de men şu sahypamda näme dinarlaryň sany azmy? Diýmek olaryň öme dini duýgusyna degen akmam ýazan zady. Ol kimmi gelip men sahypamda adamlar beýdip kemsider ýaly. Ol bir, ikinciden kemine näme üçin kemsidir? Näme eden ýalňyşy bar ol oglan? Bar bolsa sen akylly başly adam bolsaň,
Onu düşünürde ait, ine şu yerde sen aydın şu pikirin, şu zadın bulunak. Hemme zadı diye, şu bilyan yaledi vay diye, ine anık misallayıp, ine şu stayda başı çöp olmağa hakkı yok, ine şu görünüşte tasdiklama formasını nay diyedi. Elbette aydar ol tasdiklama formasını. Eger okan bolsa, bilýän bolsa, magadyna yeten bolsa, şu soragy dolu düşünen bolsa, adam men şunu bilýän, şu şeýle bolmaly diýip aýdardy. Bilýän zadyň, ay mene bilemek, siz nähil pikir etseňiz şolat diýip aýdarmadym. Haýsy biriň özüňiz şonu etse, Michael'ın özü şonu edýärmi? Ine bir ýyl 2 ay bäri men sahypamda şu şeýle bolmaly, şunu şeýdin, ya ine men size bir ýyl ozal diýdim, ýazdym, siz şonu etmediňiz, ine şunuňyz bolunak, onuňyz beýledi. Onda sen keminany Allah Taala'nın ornuna götüren bolsaň, sen diýýän zatlaň Michael, onda sen peýgamberiň ýa perişden derejesinde bolýan da özüň. Şey diýip halka ine şu şeýle bolmaly diýip sen nyktap, maktap görkezýän bolsaň. Sen nime diýeňek, belki şeýle bolup biler, ya şeýle bolaýsa nähil bolar, watandaşa şunu maslahat edeli, şunu barlak göreli, ine men diýýän zatlymda şular ýarzat barlak görüň, dogrymy ýa ýalanmy diýip. Ya durmuşa gabat gelýär. Ýok, sen tasdiklap oturýan, her sözüňde kerpiçörün ýa şu şeýle bolmaly. Onda sen özüň kim bolýan? Näme üçin keminen günakarlayan berdi? Hawa kemini men ýollaşym, ýaş ýigit, ilmli, bilimli, hawa derejesi var, özüne hormaty var, öz mertebesini bilýär. Şoň ýaly aýdyňam beýleki ýigitlerim, gyzlaram, gelillerim. Men toporumdaky şu taýda bar adamlyň komment ýazýarlygyň düşünjesine serep senkiden pessäle içdi. Belki senki ýaly bilimi ýokdur. Mezbur bolup galylar çağalaryny eklemäge. O beýdildi, o adamlyň üstünden eksperiment goýup bolan dini duýgusyny peseltmeli, kemeltmeli ýa-da ököletmeli zat ýok adamlary. Beýrek-beýrekden. Ine bolýan zat şular ýaly watandaşlar. Men bir düşünüp bilmedim, näme üçin şular ýaly zat bolupdyr. Bir benden başyny, maşgalasyny ýumruk ýaly çağasyny urup öldürdi hökümet. Bilem gelip ustadyny şu makalany sokýar. Indi men şular ýaly edilenden soň Michael öz sahypamda goýarmy? Ýok. Gerek gel. Men oňa berjek bir maslahatym bar. Sen özüňe göwüni ýetýän ýigit bolsaň, dünýäň 4 künjüni göz ýetirýän bolsaň, bagyşly sen Türkmeniň täze dören Lenini bolsaň, Karl Marx'y, Friedrich Engels'i biljek gel, beýle beýik akyllar bolsaň, öz başyny sahypa aç. Şo taýda da çykyş et. Halka, watandaşlaryňa kimi düşünür. Belki senin diňlen tapylar, şo taýda özüňe auditoriýa tap. Ol saytdan bu sayta böküp, o taýda bu zat diýip, onuň bir şo taýda bir ýalan hereket bar Michael'ın hereket edýäni. Plan başga ýerde çykyş eden komendymy goşmasy diýip beri. Sen onu başga ýerde çykyş eden bolsaň, haýsy saytda, haçan, haýsy makalada, näme diýdin? Şonu getir, indi şoň aşagyny men goşmasy ýazýan. Ýok, öz oýlap tapýa, plan ýerden çykyş. Sen millet gidip sen haýsy ýerde çykyş eden nerden bilsin? Hemme saytlarda sen pytrap ýatyň o taýda. Onun üçin men berjek maslahatym sen özüňi tahypa açdy, şo taýda çykyş et gardaş. Şolar ýaly çykyş edýän öz başyna sahypa açyp taňa görelli bolarlyk bir adamyň adyny aýdyp berin. Girdi şoň saytyna seret. Seret şol adam hiç kime goşulman, ýekece öz bilýänje adyny halk bilen deňje böleşip halkyny ýardym, kömek etjek bolup oturan birje illeşimiz bar. Girdi şoň saytyna seret. İnternetde şol Altym Gurbanow diýip getýär. Ýöne ýemede hakyky dowlady Altymurat Gurbanow. Altym Gurbanow diýdi ýa şo taýda çykar. Seret şol ýigidin özü yaragsız bolsa da halkyny himaýet etjek bolsun, halkyny gollap bersin, göreller şondan aljak bolsun. Aç özüňe öz başyňa saýt, saňynyň ýanadyny goý şo taýda sen bilen diskussiýa etsinler. Şonu aýtjak boldum men watandaşlar. Ol bir. İkinciden ýene de şol öňünki çykyşymyň aşagyny hani bir favorit video 628 nomer ady bilen çykyş eden bir watandaşymyz bar. Onun ýazýan zady ine
siz ýaşullar başta size ynanlyk sizin çykyş eden çykyşlaryny gaýta gördük, öz aramyzda maslahat etdik. Ine soňra siz güýjüňizi ýitirdiňiz, ýa uguruňyzy ýitirdiňiz diýen ýalyk netije daýdy da ýöne sag bolun, şo tak gelip biz başga adamlarym gördük diýen. Inni siz diýe şol eden ahly ýoluňyzy ýalňyş, şonu düzeltmek üçin ýa-da birek üstüne sizine palçyk çyçyrdy otuýuňyz ýa başga bir zat, ýönşe zatlar ortadan aýyrmak üçin hemme zady pozumda täzeden başlaň, hemmäňiz birigiň, ine siz şonu ýol alarsyňyz diýip ine şolar ýaly öwüt nasihat beripdir. Bolýa senem diňläli watandaş. Eger sen men diňlänmarsaň ilkinji günden başlap men aýdyp gelýän zadym bar. İlkinji nowbatda özüňize ynanyň, öz etjek işiňize ynanyň, soňra edil özüňize ynanşyňyz ýaly bir ýoldaş özüňize ýanyňyza tapyp, eýýam siz iki bolarsyňyz. İki bolsaňyz size eýýam öňüňizde böwet boljak päsgelçilik bolmaz. Yani şunu diyemek mi size? Ne? Eger özüňe inanmasaňyz, ýoldaş tapanmasaňyz, şo ýoldaşlar bilen gidibermeli. Men haýsy biriňize aýtdym. Gelin maňa goşulyň, gelin meni gollaň, ýa men siziň öňüňizde duraýyn, ýa siz men plan edip saýlaň diýen ýerim boldum watandaşlar. Meniň kalbymdaky öz öňüme tutýan maksadym ýa öz borjum diýip hasap edýän zadym halkyň içinden gujurly gaýratly adamlar çykarmak. Esasanam ýaşlar, ilmli, bilinmeliler. Sebäp gelecek şolonky şolary haýsam bolsa ýollaryň üstü bilen Türkmenistana ertip şol döwlet işini ýöretmäge, şolary mümkinçilik döretmek we şo ýollar arçap bermek. Ine men bar parzym bu dünýäde etmeli işim, maksatnamam şol. Siz kim bilen gidýäňiz? Kime ynanýaňyz? Ya öz başyňyza bir topar döredýäňiz, guramy, ýaşlaryň beleleşmesimi, garrylaryň maslahatymy, onu özüňiz çözüň. Näçe şu zatlaryň sany köp bolsa şonça gowy diýip men aýtdym agzy. Seredin daş töwürüşmä 20-30 sany pesenden topar badyr, guramy badyr, ýa-ni hereket badyr, birleşme badyr. Näçe köp bolsa şonça gowy men ozal aýtdym. Näçe? Sebäp birinjiden şol adamlar öz islegine göre, birek ynanşyna göre, birek maksadyna laýyk gelişine göre birek bilýär. İkinji tarapdanam şolaryň sany köp bolýarsa da hökümet şolaryň ýzyna düşüp biljek gal ählisiniň. Kimi ýyzarlajagyny bilen. Näçe köp bolsa şonça gowy diýip men öwran gaýtalap gelýär. Ýöne siz kime ynanýan bolsaňyz, kim bilen birleşmek isleýän bolsaňyz, kim bilen ýol geçmek isleýän bolsaňyz, şonu saýlap alyň özüňiz. Men size aýdýan zadym ilkinji nowbatda konstitusiýany okan, öz hak hukuklaryňyzy bilin, düşünin. Sebäp şu zatlary bilmän ýurduň içine edere iş ýok. Sebäp ýene-de barsaňyz, ýene biriniň elindäki guraly urlarsyňyz. Ozal iki diktator bolan bolsa ýene üçünjisi geler. Şol diktator bolmasa niýet bilen 30 ýyllap kalbymda göterip beren ideýam parlament respublikasyny men geýje güni maktap we nyktap otyn. Şo sistemany ortadan çykarmak üçin ýa aýyrmak üçin. Enne sen aýdypsyň favorit video 628 atly illeşimi şolar ýaly birleşmeli partiýalar, hereketler ýa ine 7 sany topa adam bolup ýa aktivist bolup birleşip bilen zat. Janyny ýa men aýdyp gelýän 30 ýylyň geçilen ýoly bar, taryhy bar. Men iki gerdenimde, aklımda gördük. Aýtdym näçe gedek. Ýene bir gedek gaýtalap aýdyn. 3 gedek birikdi. Şu oppozisiýa değil yani. 3 gedegen birek ýeňsesinden pıça vurdular. Näme üçin men 4-nji gedek şonu gaýtalamaly. Aýdyn. Şu mahal birleşilmänsen,
Şu hersi özü kim näme okuyuply görünüp dura. Siz halk ene sen enim seredip dur töwerekde aýtdyň da 7 san topar wadi bilemek men sanamak barmak basy. Sen sanapsyn. So 7 sene de Allah seret sen halka daşyndan özüň seret özüňe netije çykar şulan haýsy bilen bilelikde sen gidip biljek ya işläp biljek ya ýurda baryp biljek ya ýurda baranda şulan haýsy bilen sen parlamente saýlajak ya ses berjek ya hökümeti ya ýenem bir başga ýere. Özüň düşün. Yok şolun hiç sınananın hakmı? Şol sanına maňady. Onu özüň bir zat düz. Näme etjek sen ýygany otyň? Ne aýdýan da başta diňledin, şu şeýlediniz. Onun märi 1 ýyl 3 ay geçdi gardaş. Senem onu bir zadyň başyn başlamaly keninde özüň etjek işini ynanýan bolsaň, onu näme üçin başlamadyň şu güne çelli? Näme üçin özüňi şu güne çelli sen ýoldaş tapmadyň, ýol tapmadyň, ýoda tapmadyň? Mesela men sahypamda esasan adamlar şu mahar uğurdaş, pikirdeş, birek bilen dogan ýaly salamlaşýan, birek bilen maslahatlaşýan adamlaryň ştaýda üýsmeleňi bar. Şol birikdir ya adamlary. Men diňe şolaň arasynda oturan adam. Eger sen şu jemgyýete sygmaýan bolsaň, onda gitdi özüňi öz başlak bir jemgyýet kur. Men garşylygym ýok. Ýöne siziň edýäňiz ýalňyş, menem hiç tat etjek gäliýse onda nähil bolar? Hawa şol goşulşman üçin, hiç kim bilen birleşmänimiz üçin beýlekiler bilen ine şuň kun biz öz ýolumyzy tapyp otyrys, halk bolup aktaryp, ýaşlar çykaryp otyrys ýeke-ýekeden. Hany görüp oturamsyň? Nähil adamlar ortaga çykýar. Entek biz başlangıjy. Seret ýene de 3 aýdan, 6 aýdan, 9 aýdan näçe adam borçtaýdy. Ine şolum ýeterlik bor. Türkmenistanyň täze durmuşy gurmagy. Biz şolun gözlegini, şol ýaşlar aktaryp ber, şol bilimli adamlar çağırıp ber, şolu bilen iş etmeli. Şu bir çeti gelip uğranymsaň, ine biz şu ideýalary ortaga çykardyk. Ine ähli edilmeli işler. Maksatnamalymyz açyk ýazylydyr, ol halk üçin, siz üçin ýazylygy. Egerde şu mahal görýän adamlaryňyz birleşen bolsa, men siziň hem aňyza söz berer. Şuň kun edip oturan işlemi onuň birini edip bolmady. Näme üçin? Etdirmezdiler. Şoň şular ýa ideýany ortaga çykarmak üçin, maksatnamalar ortaga çykarmak üçin adamlaryň birek ynamy gerek ilkinji nobatda. Ynamsyz ýerde işleşip bolmaýar. Isnışmagy gerek, birek dogan ýaly garaýşy gerek. O şo bolmasa näde işlejek? Ine şo bolansaň biz ine şu zatlar düzüp gurup otyr. Beýleki özleriň partiýa diýip atlandyrýan, hereket diýip atlandyrýanlar näme päsgelçilik berli? Etsiller. Näme üçin eden atlar? Kim olaň elinden aýagynyň çekip oturan adam bar? Ya adam tutýan? Näme edildi? İşleseler. Sen ýa birikmeliýän da enim. Ana birikdiler özleri. Koordinasiýonly sowetlerim bar. 2 gezek, 3 gezek özlerine liderim saýladylar. Näme üçin işlerini aklar? İşleýän bolsalar, onu gitde sen şolara goşulyp bolmasa, bizden ünmeýän bolsaň, biz ýalňyş ýol gorkadýan bolsak. Dört tarapymyz açyk. Ine şuna demokratiýa diýilýär, bu diktatura däl. Bekesin, birleşin, ýurda baramyzda kanun çykar, partiýa döredin, hereket döredin. Ýöne ýurda barlygyny edilmeli bu zatlar. Ýurdyň daşyny düzüň özüňizi, plan özüňize bir maksatnama edin. Ol Halmurat Söýüniň ýa-da Saparyklyň ýaşlar bilen bilelikde döreden programmalaryny ogurlap özüne geçirip ertesi güne suwuny çykarmak gerek geldi. Öz başyňyza edin. Biz illen hiç daha soramda, halktan soruyor. Ol başka mesele. Ýöne beýleki topardan, bardan ya özüň parti ya hereket dip atlandyrýarlardan hiç daha soramda. Täp görüp oturun. Nira barýan. Biz atlan bu uğurluk. Siz görüp ýetişýänçä men garaşmagy men wagtym ýok, ömrüm gysga. 1 ýyldan boljak, 10 ýyldan boljak garaşmagy möhret. Men o wagtym ýok. Men şuň edýän, düýün etmeli işlemi. Eger halk bolan bolsa öňüne aýardyk. O diktatorun ikincisini, birincisini 1 ýyl ýaşatma. Ýöne gollu bolmansaň şuňa düşdik abi. Onun üçin enim
Inni sen ol täzeden birleşin hemme zady pozun täzeden maşla nämen pozmaly. Ha, ýeňseden urulup satylan adamlaryň beýguna ölümlerini pozmalymy? Sen özüň boldun şol işleň içinde? Ýok. Men geçdim şol işleň içinde 30 ýyllar. Göremsen, tejriben bolamsan aýdýan. Tejriben bolamsan şol işleri edýän. Üskedek ýeňsemizden pyçak sokulansan aýdýan şu zatlary. Hiç kimini ýalňyşdyrjak gel, başardygymda. Sen eger özüňiňki dogry hasap edýän bolsaň, sana ak ýol. Pata bermelim her biriňe, onu medeň. Ýöne ýalňyşmajak bol. Özüňde gerek ýol saýla bar. Ene men sana şonu aýdaýyn diýdim meni. Watandaşlar, ene üçüncü bir şuur söz bilen bir gysgaçyk maslahatçylyk bolýan zat, men öz aýtjak bolýan pikirim. Şu saytlaryň işi barady. Şol sany ýanky YouTube'da da. Görýäňiz meni ýaňy bir ýola goýupdyk da halkyň sesi ýememizde, topormyzda, aňyrda, dernekde. Şol halk bilen, ýagny siz bilen şo göne fira girme. Bir näçe gün etdik boli. Hökümet eýen bir ýolun tapyp, öňkü bolan zatlary bir ýerlerden çykaryp, arz edip YouTube'dan ýapdyrdyny göne firin möhledini ýapdylar. Ýene-de bir näçe günden açylmagy mümkin diýilýärdi. Ol açılmasa başga ýerden açar. Ol tapylar. Ýöne şu gün şu ýagdaýa düşdik. Näme üçin? Näme üçin bir ýörüýte şu biziň saýtymyzyň üstünden düşýärler. Ya taparaganky, ya umumymyzyňky, ýa-ni menki. Ozal bir ýazak ýapyly. Häzir şular ýaly ýeme bolupdyr. Näme bolupdyr, onu aýdaýyn. Seredin. Adam sany 3500 adam mende. Şular ýalyk mykad ýany. Görüjülen sany 2000, 1000, 3000 şular ýalyk bolupdyr. Komment ýazýarlaryň sany her kysmyzda ýanky 30-dan 100, 150 aralygy bilemek şular ýalyk bar. Men näme anlatajak bolýan berdi. Maňa bir topar komment ýazýarlar, ol diňe sahypada der. Men özüme de jaň edibem Kanada maýtdy da, ol ýazyba maýtdyr şahsy. Halmyradagy şular ýaly komment ýazýas bolýan, näme siz şular aýrýaňyz? Halmyradagyny şular ýaly bolup hemme kommentleme aýrypdyr, nähil beýle boldy. Onu men aýramaga watandaşlar. Şonu ýörüýte hakerlermi, ýankylarmy bar adamlar şonu ýörüýte aýrýarlar, ýa goşýarlar. Men size bir anyk zat aýdyp bereyim. 2019-njy ýylda şu Azatlyk radiosynyň Nastoyaşy Vreme dip video ýemesi bar, kanaly bar. Şu taýda rus dilinde aýtdylar, ýagny YouTube kanalyndan şular ýaly ýagdaý bar. Kim pul tölese, meselem 300 euro tölesem, sana 5000 sany ýeme berýärler. Näme ol? Abunoç ýazýarlar, falşywy, yalandan. Hamana sen ýene 500 tane adam sana ýem ýazylypdyr şu emäňe, sahypana. Ondan daşgary şo $300, 300 euroň içine 100 sanymy, 200 sanymy komment ýazýarlar yalandan. Ondan 300 sany like goýýarlar. Ya 1000 sanyk like şular ýaly. Hakykatdan hana onu şol Nastoyaşy Vreme 19-njy ýylyň güýdüragyna bolsa gerek. Sentýabrmy, awgust aýlarymy seretseňiz şol awgust aýynyň täze ýyla geçýän şol möhletde hökmen tapylar arhiwinden çykarsaňyz bardyr şu. Ondan şu ýanky alawçylyk sistemasi bilen ýanky maşennikler Russiýa Federasiýasyny şu bilen mesullanýan 11 sany internet ýanky edarasy ýagurumasy bar diýdi. Şu ýörüýçe şular ýaly falşywka bilen işleýär. Pulun töleýär, olar sana nakurut gedip berýär, ene sen sanyň galypdyr, görüjülen sany ýanky abonent bolarlaryň sany abuna ýazylarlar. Like, dislike o. Inni dislike'le mesela gelsek, edil olam şoň ýaly pulun töleýärler. Mesela ana misal getirip bereyim, şol ýanky şol ýene de Russiýa Federasiýasynyň almaly bolýan, misal hökmünde.
Şolorda hökümete garşy çykýan islerini toporun, partiýaň ýa hereketiň şol laýyklaryny aýryp şolun sanyny kemel diýerlerdi. Meselem Navalnyňkide o taýda milýonlap aýrýarlar oňa gol çeken ýa oňa laýyk goýarlar sany ýa görüjilen sany. Demek o taýlarda şular ýardat bilen meşgullanýan bolsa hem üçin biziň garşymyzda şu zatlar edilenler. Edilýänem görnüpdir. Men bilýän beýle däldigini. Men size aýdyp berin, onu näme üçin? Geçen ýylyň iýun aýyna çeldi. Täze men saýtym, öňkü emem saýtym ýapýan çalar menne 17.000 ýarym abonasy bardy öz watandaşlarymda. Soň şunu täzeden açandan soň ondan märim 7 ay geçdi. Näme üçin şu san 3500 bolupdy? Näme üçin türkmen sesi ýankyýamada halkyň sesi diýen türkmen sesi bagysla. Halkyň sesi saýtymyzda ol ýemede dernenkide. Näçe ay bar? 10.400 adam, 10.500, 1.000 ýeten 6 aýdan bäri ýokaryk galana. Näme üçin beýle boldy? Şu soralar men özüme berip görýänmi? Sebäp şu biziň saýtymyzyň ýa biziň çykyşlarymyzyň garşysyna işleýän toporlar bar. Şolaryň pul төлýär, hökümetiňki düşnükli, oňdaşymdan. Şolar şeýdip, şu zatlaryň üstü bilen şu halkyň sustuny bastyrjak bolýar. Şolary indi diňleýänem ýok diýip arasyna ýazýandyr. Göre, ay indi öňkülüňizem ýok, indi siz diňleýänem ýok, ýazýanem ýok, indi abunasy sanyňyz habar ýok. Ol aňyrda özleri pul töledip aýryp otyrlar. Şu yazılyan adamlar var. Abunasy bolsa sanlaryň poziýaly azal diýerler, kemel diýerler, azal diýerler. Menki 10 gün 10 adam var. Näçe beýle böle diýmek günne bir adam abunasy bolýardy üstüne. Beýle däl. Ine watandaşlar şular ýaly oýun edýärler biziň garşymyzda. Ýöne men bilip otyryn. Ýöne ikinji bir aýtjak adam var. Men o zatlar men abunasyň sanyny köpelmegini ýa beýleklerden köp bolmagyny tapar. Men onu sany gowulasan adam da, men hile gowulaşýan adam. Türkmeniň sözü var. Az bolsun, uz bolsun. Men müňde bir razy şu mahal şol 3500 adam barmy görüp otyryn. Bir günde 2000 adam, 2.500 adam seredildi diýdi. Kendir seredýän, ýöne orar aýryp otyrdy. Şol sanyny köpertmejek bolup, abunasyny maýrýarly, görýänçini maýrýarly, laýkyny maýrýarly. Ema kommentlerim ana pozu aýryp durur. Soňky maňa arz eden delavita watandaşymyz bar. Hana edýärleri. Şonuň üçin maňa o taýda san gerek gal, maňa hil gerek. Şuňa ýazýan adamlar bar. Şuny çykyş edýän görýärler. Ine şol biziň gelecek döwletimiziň fundamentini tutýan adamlar. Her biriňiz. Men şonu düşünýän. Şolum dogry. Tapawdy näme? Bar hana men sahypamdan 30 ýazyr köp ömelerim var. Saýtlar var ýöne. Şolarda mesela menkiden 300 köp ýemes var bolsa, abunasy var bolsa, diýmek şol her çykyşyň aşagyny şu menkiden 300 400 köprek komment ýazýan bolmaly, ýa çykyş edýän bolmaly, ýa laýk goýýan bolmaly. Şu zatdan üstüne seretseňiz, gaty gyzyklydyr watandaşlar. Ýöne, şunu bilip goýun. Şu zat biziň edýän çykyşlarymyzy halka ýetirtmejek bolup, anyk sany bildirtmejek bolup, pesel diýerler we kemel diýerler. Köpertmäge bar görnüp otyr, boýunallyk kemel diýenem bar, onuň görüp otyr, orsiýadyň esasan şol hökümete garşy duran hereketleriň saýtlarynyň sany ýazgıçysy, abunasy hemmesi her wagt kemel dilip durdy. Demek bize de goýup durlar, şol adamlary, şol topory, ýa şol ışýatçyly ýygyra toglaýarlar. Şu iki sahypany. Men keyin hem separagan diýende öňkü separagan kadar şol dernenk. Başgaça bolma hakkı ýok teredin. Ine şol ýaly watandaşlar, şonay da inidim şu gün. Onu bolýa ertireçeli sağa oturup nesip bolsa erte buyurun öz sahypamda bolmasa da ýaşlyk sahypasyna çykyş eder. Onu menen bir sizden etjek haýşym. Şol taýda ýanky
halat ediş komitetine degişli bolan içindäki meseleler var. Gurucu meclis, gurucu hökümet ýa-da konstitusiýon topar. Şolar barada edilýän görüşleri görjek bolun, şo taýdan özüňize netije çykarjak bolun. Men ýek özüm bärde hemme zadaýdy oturdum, o gelşiksiz boljak. Biz ýaşlary öňe çykardyk. Şolar gelejegi döwletimiz. Özümizi öňe tutamda. Ine şu men üçin ullukan hormat, halkyň içinden işlejek adamlary, akylly başly, döwleti dolandyryp biljek adamlary tapyp getirip hersini yer we ýer oturdup bilsek, şonu ýurt düzelir, ondan bärde bolmaz watandaşlar. Şoň üçin giýirin, okan seredin, özüňize netije çykaryň. Ýene bir gede gaýdýan, ýaltanma. Okan şo konstitusiýany düşünjek bolun. Düşünmeýän zatlaryňyz bar bolsa soňra jogap bereli. Bu o taýda jogap tapmasaňyz umumy köpçülikde, ine men sahypamda soňra höwes bilen size emmäň soragyňyzy şol ýer döwletli meseleler barada soragyňyza jogap taparsan berersen. Bolýa onu ýene bir gede giýjeňiz rahat sawatryň watandaşlar.